Assalamu alaykum mehriban tomoşaçylar. Bugün bizim täze gepleşigimizin ady bilesin gelýärmi? Gepleşigimizin ilkinji sanyny bize himayetkarlyga diýen dur çeşme arasylanan agyz suwy. Elbetde gepleşigimizin şu sanyny siziň ýaş toýguly artistiňiz Döwlet Ategaliýew. Döwletçan gepleşigimize hoş geldin. Sağ ol. Elbette şu gepleşige gelmeň sebebi internet ulgamy bilen internet sahypalaryň üstünden ýagny sen muşdoklaň bir näçe sen degişme videolaryna teatr oýunlaryna tomoşa edýän muşdoklaň elbette şu gepleşigiň birinji sanyny ýagny dogry döwlet diýmediler. Jüjüri gepleşigiňe çağıraýyn diýip haýyş etdiler. Elbette şu muşdoklaň gyzyklanýa jüjür näçinji ýylda dogulan, nirde dogulan we näme sebäbinde, näme esasynda jüjür diýip at takylan diýip. Şolar barada bir gurrun var aýsan. Men 1980-nji ýylda dogulan, Tezen etrawyna doguldum. Şu taýda öňüsüm, soň bäri köçüp geldim. Jüjür diýip dakylmagyň sebäbi halipalar bar. Tikki, potdüs, çeppe. Şolar dakdy jüjür diýip. Şolaryň eline kiçikligimden şolarda eline ulandym. Olam ýa-ni tikki, potdüs lakam diýişäri. Şolar dakdy, şondan näme jüjür diýip böyle. Dogry döwlet diýsen köpüsi bilen kim kadýa. Jüjür diýsen ha o kiçik adamy diýerler. Jüjür gepleşigimizde mümkin bolsa başlaýlar. Başla. Soraglar, sana gelen soraglar we sen bilen gyzyklanýan adamlar we sen durmuşyň hakynda şu jüjür näile zatlar gowurýar, näme işler bilen meşgullanýar. Gepleşigimizde başlaýarmy onda? Şu başlamadykmy? Gepleşik gidip oturýarsyňlar. Ýöne soraglara başlarmy? Bol başlar. Mehriban tomoşaçylar, biziň bilesin gelýärmi atly gepleşigimiz ýaş toýguly artistiňiz Jüjür Döwlet Ategaliýew bilen dowam edýär. Elbette jüjür gepleşigimiziň birinji soragy sen özüň nähili naharlary we nähili suwlary gowurýan. Durmuşda her kim bir zat gowurýar. Dogry men özüm şaşlyk diýdi, mantı diýdi. Ay sana gelşäýän. Gelip duran naharlar da ondan sen nä ana kom, ýumurt kom şolar ýazak. Näýlik naharlar gowurýan özüň? Men nara şu türkmen naharlaryndan palawy dogryman. Guruk zatlar gowurýan. Dıknallarman gowurýan. Bolama. Şondan boya mesela diýär. Näýil suwlar içmän gowurýan? Suw edil şu ana şunu çesmeli. Dur çeşme ha. Ne diýip bolsa menem gepleşiň dowamly çerdiň. Ana guýup moýdyk. Bol. Indi ikinji soramyz özüňize ýakyn görýän adamyňyz ýa-da halipa tutunýan adamyňyz hakynda. Ýakyn görýän adamlar maňa sunwatda işleýän adamlaryň hemmesem ýakyn. Artistimi çeppe bar. Çeppäni özüme ýakyn görýän, garly kakany özüme ýakyn görýän, tikki, potdüs, Murat, Bappe. Şolary özüme ýakyn görýän, şolardan maslahat alman özüme. İşiňde üstünde gardy goýdýan. Wala hamamyz. Üçüncü soramyz her kim bir zat gowurýar. Mysal aýdanda sen özüň nähili maşynyň plan maşyny bolsa diýip arzu goýdýan. Nähili maşyny gowurýar? Menmi? Ya 10 ýyllikmi? Ay 10 ýylygam kim däl jan saglygy üçin gowda dolan. Olam dogry. Ýöne maşinlardan hemme maşinam o. Ýok, gowdur. Ýöne şu içinde şu atdan alyp gitdiler maşin madary. Şeýle tetir maşinaň içine saýla şunu ýa haýsyn saýlardyň. Ay hemmesinem saýlardym. Ya birine ýagdaý bar, mysal. Birine ýagdaý bar bolsa men Mercedes saýlardym. Mercedes näme sebäpden Mercedes saýlardym? Ay rahat, gowy. Onuň bir hili göze ýakynmylja, özüne çekiji. Hiç sady ýogam Mercedes hava diýerler de. Bolar ne tip bolsa. Ana dördüncü soramyz. Nähili kina filmler tomoşa etmän gowurýar. Mysal aýdanda indiski kina filmler ya fantastik kina filmler bar. Men komediýany gowurýan. Gülküli nimeler gowurýan, şonu özüme golaýrak görýän. Şu beýle kinolar görmäne ýaltansamam komediýa işim taşýan, şonu görüp bilýän. O kino tapsam. Indi bäşinji sorak. Sen özüň teatrda, ýagny Türkmenistanyň Mowlana Pesadnak Talipler teatrynda işläp berdiň, zähmet çekýän. Indi sana şeýler sorak. Teatrda ilkinji tapar ýerine ýetiren oýnuňyz we şo hakynda gysgaja gurrun berseňiz, näýilek boldy şonu biraz keşiňiz agyr düşdümi ýa ýeňil boldymy şolar hakynda?
spektakl oynamak aslında yengil iş değil eken. Onun başına barsan hem de düşünýän ekenin. Men ilkinji gezek juwan kalın joşony diýip bir spektakl var. Şonu Merdan Ana Muhammedow sahnalaşdyrdy. Şonu men baş keşipde yerine getirdim. Kıyınrak boldy, ýöne Merdan molum ahlas etdi, can etdi. Şo keşfi maňa yerine getirdi. Näme kesip yerine getirdin şonu? Men şonu näme daýşon? Börmä. Näçinji ýylda şo kesip? 2016-njy ýylda men şu wagt okap ýördüm, birinji kurs wagtym. Merdan molum şonu goýupdy, men şonu oýnapdym. Merdan molum biraz kötäpdim. Birinji sapar. Birinji sapar. Soňra tuvalama izi guru bolup gitdi. Kän spektakllarda oýnadym. Söýgü bizi halas eder, amanat giýew. Ýene de bir näçe spektakllarda oýnadym. Tuvalama özümden tomaşa edýärsiň oýunlaňa da dogrusy şu wagt şol SMS bilen mihmanlama çagyrýar bolýan. Diňe gelýän SMSler döwlet jüjür. Men dogrusy özüň ýazýarsyň oýtdym. Her hil nomerden çykypla döwlet jüjür diňe öz adyny öz ýazaýam. Soň bir-birden jaňat gördüm. Men plan etrapdan plan ýazaýjy, plan ýerden plan ýazaýjy. Her kim bar eken. Men bu gepleşik bilen bolsam özüme ýazardym. Gazanmak üçin ýöne Hudaýa şükür men bilmedim. Habarym ýok. Sizem syýlap hormatlap çağırdyňyz. Men gollanlar üçinem muştoklaňa da sag bolsun. Emmesine sag bolsun aýtýan. Janlar sag bolsun. Görjek günlerem gowy bolsun. Elmi dama toýlarda da jüjür oýun oýnapdy. Diňe toýda bolsun ýöne. Toy biraz kazançlı bolýar. Başka ýerde bolmasyn ha? Bolsun, hem ýerde de bolsun sat. Aýdanyň elsin. Indi bir zat aýdaýynmy? Köpräge murdadyň dur çeşme suwundan içip bir özüň durly. Ondan beýlik soraglamada da geçer. Men şonu häl soraýyn, niwe otýardym şu gepleşiň ady bilesin gelýärmi? Bilesin gelýärmi? Bilesin gelýärmi? Menem bilesim gelýär, ýa şunu isle bolýam diýip sorasym geldi. Haýsyndan çetiňe hiç bermedi. Ha bollanmy? Aýdy ber, dowam edi ber. Onu jüjür suwuny içýänçä biz beýlik soraglamada geçýäs. Durmuşda näme kemçiligiňiz bar? Durmuşda Hudaýa şükür kemçiligim ýok. İşlem uğruna arzu etýän zatlarym bolupdyr. Men kiçilikden bir arzuwum bardy. Şu hali partisler bilen salamlaşmak, şolary golaýdan görmek, şolar bilen işleşmek, netibeden şular ýaly ajaýyp zamanada hemme artistlerim gördüm, bile işleşdim, sahnada bile oýnap gördüm. Hemmet gollady hali partislerini Aşyrdäde we Murat Bappa we Çeppe we onun Tikki Potdüş, Garly Kaka şularyň hemmesi ýaş artist bolan üçin ne şu taýda şeýler agalmaly, şu taýda beýlere oýnamaly, hemmet gollady, öwretdi. Umuman arzuma yetdim. Hali partisler bilen işleşmek nesip etdi. Şeýledeni esasda bizim yurdumuzda tariha giren tiyatrlarımızın biri var. Türkmenistan'ın Molini Pesadnak Talipler Tiyatrına. Onu ulu artistlerimiz, hali artistlerimiz, molum artistlerimiz çıkış eden şolun zahmet çekiden yerine bana da zahmet çekmek nesip etti. Artistlik okuýugyny, ýagny haçan özüňizde duýup başladyňyz? Bir hilek näýle, şol aýtsaň çağalyk döwründe näme sebäp boldy, näme esasyny nädip bir hil özüňizde men artist bolaryn diýen pikir döredi? Artist bolaryn diýen pikire ilki döremedim men. Ýöne ýüregimde ba artist bolasym gelýär. Ýöne nädip bolmaly, bolsam oňararmy? Ay bir hüwesiz ken dol hüwes etmedim. Soň wagtyň geçme bilen okuwum zadyny diýdim. Bir bäsleşik boldy, o kemini özüne şägirt gözleýär diýip. Şonu bir saý sebäpden owamyzda biri senem çykyş edip göräý diýip şoňa gatnaşdyrdy. Onda da yer aldym. Edil şo döwrüm şu Tikki Potdüşdagy bady, halipalar Çeppe bady, hali partislerimizden şolar bilen çykyş etmek nesip etdi. Şonu da gazandım. Sonra soň hasam hujum artyp başlady, işlem uğruna boldy. Onun bir ýanky halipa Çeppe gollamak bilen, Tikki Potdüşün gollamak bilen artistlik ýoluna gadammasyn. Ondan meýlegem ulysynyklar ardy bolýan. Dogruçylyk bilen ýalanyň tapawudy özüňizçe nähilek jogap berýäňiz?
Gowy tapawdy var. Doğruçul bir adama doğruyu aýtmak. Gowy tapawdy etdi. İkinci näme diýdin? Yalanın tapawdy. Yalan söz hiç yerde bir yol alıp baranok da. Yalan sözleseň hükman barda bolmasa barda aýyň açylýar. Sen awraýdan düşýär. Doğruyu aýtsaň her kim gowum görýär, söýýärem. Şu doğrusyny aýtdy, anan masalarym anan çok golýarlar. Edil şu adam yalan sözlerini düşünen hava olaydı. Tamam. Ni beýlek soramyz, sen dogrusu Türkmen filmlerinde, çeper filmlerinde de köplenç görünýär. Şonu ilkinji düşen kina filmiňiz hakynda. Şonu näme duýgular başdan geçirdiňiz? Ýani teatrsynyň otu hakynda. Dogrusu men bir sorak beresim bolýar. Teatr keşfi bilen kina filmiň keşfi deňmi? Deň däl. Şu kina filmde näme duýgular başdan geçirdiňiz? Men ara özüm kino filmde esas keşipde çıkış etdim diýsem ýalançy. Ýöne täze kinolaryna berilýän keşiplerde çıkış etdiýän sahnany özüme golay görýän. Sonra sana sen özüň men plan oýny ýerine ýetirjek diýäňmi ýa sana ýörüte berýärlermi? Şonda reşityorlar. Ýörüte reşityorlar berýän. Sana gelsäjek keşif. Gelse şuna bolýar şu diýär. Şolom känä diýip berýärler. Täze kinoda ýöne tuğlama gaty o ýerine düşüpdir. Etiňizden alýan ýerine. 20-nji ýylda düşürilen Bagtyň başagaýlygy telefilmde Türkmen alabaýy. Şonda sen alyp gaçýan. Şol hakykatdan bolanmy ýa gurnalanmy şol? İlki bollol. Alabaýy men hakykatdan hem alyp gaçdy. Onu saklabam bilmediler, soň zordan sakladylar. Ýüpüň goýberdimmi ýa öňünde durdum biri? Ýüpü goýberdiň ýüzüni düşýän otayda. Ýüpü goýberdiň. Alabaýy bir hilman gynandym, näme durdy. Soň ikinji gezek şo kadr almaly boldy. Birinjide ýetişmediňiz. Alyp ýetişdiler onu da. Onun täzerim gaýtalap alýarlar da ikinji gezek hem almaly bollar bolýar. Ýene alabaýy alyp gaçdymy ýa gurnalymy? Ýok, bu gezek alabaýy ýadady. Oňdy. Şonu ikinji gezek Türkmen Döwlet Medeniýet Institutunda durdy diýip bir ýaş artistimiz bar. O, tanalýan söýgüli artistimiz. Ol toýlamyzda, zadymyzda da çykyş edip beren oglan. Ana şu ikinji gezek maňa alabaýy şo boldy. Durdy sen alyp gaçdymy? İkinji gezek durdy alyp gaçdy. Ýöne kıyna düşenler durdy alyp gaçanmasa? Ey alabaýy näme de boldy biraz rehimli eken alabaýy. Durda wara alabaýy rehimli. Ýöne durda rehim inmedi maňa. Ay süýra billah. Ay bolýar. Ay tapyr gitdiň aýaga allanasıp durma. Ýok, gatgo çeper film bolupdyr. Gatgo alabaýy boldy durdy. Äder senden soň ýanky durdy diýip gepleşik ýazmaly ne diýip bolsa. Ha, olam berdim. O. Onun bar ýerine men çagyrmaly hala o. Ýok, ol bilen ok sen berdiň. Ýöne men saňa aýdýan o. Äder durdy bilen ok sen bilen ýazýanym bilen. Bary. Ýöne çeper filmiň gatgo bolup ýerine düşüp durum. Ýanky durdy diýipem ýerine düşüp keşfi asyrda äderden urfa daljak golýa, oňa çelem iş wagty oturup gidýär. Gatgo gyzykly kino bolup dur. Munan meýlegem durda da saňa da ähli ýaş artistlerime de üstünde gardy goýdýan. Sağ ol aýdam. Suwşekmi? Ýok sençe. Notsu. Onu içeli. Eçanla. Onu ýaşada men beýlek soramy geçeýin. Türkmen estradasyna haýsy bagşlar dinlemeýe gowy görýän? Bagşlamyň hemmesem gowy. Hemmesini hem söýüp dinleýär. Men esasy Haji Ýazmametow, Kemra Recep, Oraýym Selim, Azat Dönmez gowy görýän. Iň soňky ta bol ýene başlap. Azat Dönmez diýerler. Menem gowy görýän. Hajam gowy, Kemra da gowy. Her sirinem aýratyn ýoly bar. Şu wagt Hajiň aýdýany Kemra aýtmaz, Kemra aýdýany Haji aýtmaz. Sen edýäň, men edi bilmän, men edýärmen, sen edi bilmersiň. Dogrydymy? Şoň üçin her sirinem öz aýratyn ýoly bar. Olary da bundan meýlegem işlerine üstüne gardy goýýar. Adam ýylgyrtmak üçin, umuman adamy özüne çekmek üçin näme etmeli? Ana misal aýdal men tomoşaçy, men seni tanamak birinji gezek görýän. Sen artistiň ýöne bilýän, ýöne sen şu her gezek sen oýnuňa barar ýalak näme etmeli şoňa özüne çekdirme. Şu jujurun oýnuna giderler diýer ýalak. Ya jujurun kinosyny görerler diýer ýalak. Men pikirimçe mähri gerekmi kadýan. Şu oýnan keşfini söýüp oýnasaň
adamlaryň mähresinse onun şu geler durarım ka diýen. Şol oglan mähirlijele şoň oýuna barallay diýerim ka diýen. Gara özüň reklam edýär da. Ay bolýa janyň sag bolsun. Sana gowy soraglaryň biri. Durmuşdy. Algyňyz köpmiýe bergiňiz. Her kimin şo problemat bar. Problemat bar diýen belgili problemat bar. Meselem aýdaly. Sen bir video degişme çıkardyň, rolik. Şo degişmeni çıkardyň, halkyma da ýetirdiň, gördüler. Ýaýrady, gowy kabul etdiler. Ene mysal aýdaly men sen şo videoňy ogurladym. Kopýady wallym özüme göçürdüm. Şo roligy menem çıkardym. Menem halka ýetirdim. Men kim mutdy, sen kim mutdy. İki zat birden ýöredi. Sen men tanaýan, şonu sen men näme dersiň? Hiç sadam etmerim. Sebäbi her artistin öz ýerine ýetirjiligi var. Ol maňa gowny ýetenler. Şu taýna şeýden bolsa gowurdy mende şoň oýnak görkezek diýip alan bolmagym. Onda sen okman bir zat çykar menem saňa şo ýerinden ogurlak görkezek bolýarmy? Şeýden ona ne diýip bolsam. Eger biri sen ýalňyşyň ýüzüň aýtsa, şonda şol adamdan gatyýarýarmy ýa şoň aýdany makullayarmy? Makullayar. Yani şu adam ýalňyşyň ýüzüň aýtsa gatyýarmely. Käbir adammy şu wagt ýalňyşyň ýüzüň aýdýan bolýar, özüm bilýän akly öwretmek gerek gelýänler bar. Olar akylly adamlar bolýar. Olar akylly adam. Düşünjeli adamlar. Olar hiç ýalňysmaýar. Ýalňysmaýan ama adam ýok. Ýalňyşyň aýtsalarym gowy bolýar. Dogry. Kemçiligiň düzeltýän da. Wa. Ana şu gepleşik birinji taparda. Kimen şu wagt birinji tapar bilesin gelýärmi gepleşik. Duru çeşme arasyndan agyz suw hemaýetkarlygyna düşürýär. Şu näzir internet sahypalaryna görseler, ikimiziň hem ýalňyşymyzy aýtsalar, indi tapar döder ýaly. Indi teatrda sen özüňe has ýakyn görýär. Şu keşfi sana berseler, men şu oýnan içine gowy görýän şu oýun diýen oýnan barmy? Özüň şol oýuna hüwet edip, şol oýun bolsa, men gowy görýän oýunum da şu keşipläý diýenim barmy? Ba, men aýtdyana degişme ähengine komediýany gowy görýän. Şoň içinde özüňe has ýakyny gül kagsam diýdi. Ýa oýun aýtdyň amanat giýýär diýdi. Şu wagt ýediňe nesipsiň oýunyňyz bolmaly. Şolaň içinde haýsyn özüňe has ýakyn görýän. Oýunlaň içinde. Oýunyň içinde ýanky juwan halym joşanda diýip. Birinji oýnan oýnan. Şonu oýnan kesmi özüme ýakyn görýän. Näme kesip berne ýetirdiň? Ýetirip beräýim mümkin bolsa bu goraýdyň. Mana on diýen sözler känä ol aýratyn. Bir bölecik kesip ýerine ýetirip berdi tomaşaçylar bolsun. Doğru. Hiç kil kesip bilen ýadyma çyk. Mähriman tomaşaçylar jüjür hiç kil kesip ýadyma çönök diýär. Ana ýaş artistimiz. Şoň üçin näme diýär? Boş wagtyňyz Türkmenistanyň moňa nefes adyndaky taýplar teatryna baryp tomaşa edýär. Dogry dämi? Şondan usul bolmaz. Beýle soragymyza geçýäs. Durmuşdy. Sunat ýolundan başga da daýkançylyk bilen, mallarçylyk bilen meşgullanýarmy? Meşgullandım. Hemme adamam ilki bir käre başvurmaka kiçiliginden bolýar. O mal wakya, sagyr wakya, goýun wakya, o sagyr goýun geçi wagtyň gelmek bilen ulanyp gitdi. Onuň sen ýal haýwanlara geç urýar da. Haýsy daşary ýurt diline gepleşip bilýän? Diňe türkmen diline bilýän. Olsa da bilen. Men ola. Kän elleşýän. Bolýar. Eliňden lapaty almaz ol etdiň aýla. Diýip goşukmy? Durmuşyňyzda ýatdan çykmajak wakalar. Waka boldy. Bir ýerik toýa gitdik. Ýani toýa baramyzda toy eýeleriniň biri, şu taýda oglanyň biri ýamda da bir aga diýip bir oglan var. Olam artist. Olam artist. Çağırdy. Toýdy indi gaýtjak bolup gaýtma ýok diýdi. Hem şu. Toýdan soňam diýdi, etbeli işleňiz bar diýdi. Artistlikden başga da. Ay bizem öýüň içinde oýnaýan gaýtdyk da. Olam ýok diýdi. Maňa diýdi, sen diýdi gapçanaklar ýuýaň diýdi. Ana? Onun ýanyndaky aga da senem gidip yer depýän diýdi. Toýdan soň. Ondan ýanyndaky diýdi, ay men onu etmeýän diýdi. Ýene geldi men gaýtalap aýtdym. Sen aga diýdi, yer depýän diýdi. Senem diýdi gapçanaklar ýuýaň diýdi. Onun ýanyndaky aga diýär. Men niýe gapçanaklar ýuwaýyn diýär.
Yer ne depen boldan o bolar diýýär. Ýene bir soraw elbetde ýanky sorawmyza meňdeşirek. Durmuşuňda iň bagtly günüň ýatdan çykmajak. Şu günüm men şeýle bir bagtly boldy, men şu günüm hiç gaçan ýadymdan çykarmaýan diýen günüm. Men durmuşumda bagtly gün hemişe bolýar. Haçanda men sahnada gülki sowudyna çykyş etsem, ana men üçin bagtly gün şol. Şol öňe bagtly gün saýan. Bagtly gün saýan. Jüjür sorawlarymda şundan ibaret. Elbetde muşdoklarymyzyň bilesin gelýär atly täze ilkinji gepleşigimizde sen hakda bildiler, gyzyklandylar. Elbetde bundan meýlem durmuşdy, sana işinde başka tutunýan maksatlarynda üstünlük arzu edýän muşdoklaryňa öz ýürek arzularyny aýdyp bersen. İlk bilen şu gepleşige çağırtsyňyz sag bolun. Onuň sizin gepleşiňiz iýi guru bolsun, şogly bolsun, awray bersin. Muşdoklamada sag bolsun aýtýan, taňar ýalkasyny aýtýan, sebäbi syýlapdyrlar, SMS ýollapdyrlar, çağırmagy haýyş edipdirler. Olaňam janlar sag bolsun, o joklaryny diň agdy gelip bolsun. Elbetde aýdan arzulan hasyl bolsun. Şol ýanky maksatlar sana aýdan arzulan sana da meser etsin. Jüjür sana da sunmat ýol üstünlük arzu edýän. Indi şu Durçeşme arasylanan agyz suwunyň kemaýetkerligini sana ýatdan çykmajak sowgat taýynladyk. Sowgat. Owa, şu gepleşigiň adyndan ýöreýte Durçeşme arasylanan agyz suw kärhanasynyň adyndan Sowgat bolsa başda bermelkeniň da. başdan gyzyk bolmaýa. Selam. Owa, sana ýatdan çykmajak bir sowgat ýöreýte Durçeşmeň adyndan sowgadyňa nesip etsin. Emin renk kilse ýokmy? Renk kılsın şu içinden saylap alarsın. Nämen berdiňiz o köp suw saýa diýip eşdiňizmi? Aýdy suw saýa da özüň şondan ýani oýunda zatda, teatrda, spektaklda, kinoda zatda gerek bor diýip ýadymyz. Köp sag bol, ýene bir sapar geleniň üçin. Köp elleşýän ýa-ma. Elleşeniň diýany ýok, bu ýolar ýaşa. Gepleşiň adyna bara. Owa. Sen köp elleşmek diýip goýmaly. Bak, men bunu öýüp diýärsem köterşeýin mi ýa-da awtobusda. Ýok, bu agyrak eken muňa ýöriýte durdy gerek. Durdy gerek. O, durdyň çağırdyň akitip berýär. Indi gepleşigimizde durdy gelýär, onda men durdy gelýär, muny goýaýja. Owa. Onuň durdy bilen sen ýany ugradan. Owa, şeýde. Ona sag bol, sana da durmuşda işinde üstünlük arzu edýän. Wallahi da,